Esselamu aleyküm mehriban adamlar. Hormatly prezidentimizin il yurt bähwitli işlerine rowaşyk arzu edip, halipalar ýolu bilen atly söhbetli konsertimize başlaýar. Biz şuň Balkan welaýatynyň Etrek etrabyndan Türkmenistanyň at gazanylmagy Ahmet Medetov studiýamda çağırdy. Oňa tadan narlyk edýärler, dutarda Kuwat Medetov, Gajakda Söhbet Medetov. Studiýamyza hoş gördük. Sağ ol. Balkan welaýatyna Ýomut Gökluň ýoly esasy bir aýdylýan ugurlaň beri, Ýomut Gökluň ýoluny da bir ulu şaha bagşylamyz, halipalarymyz geçip giden. O da näme halipa şäherlik ýolu bilen dowam edip gelipdi. Indi şu Ýomut Gökluň ýolu barada dogrusyny bir Etrek etrabyna geçen ustatlamyz dogrusyny. Şu halipalaryň birini görün halipalaryň esasy anam bir görseň ol bir gözün o deň bolmar görün göz bilen ýa-da. O görün halipalaryň dogrusyny. Bir Ýomut Gökluň ýolunyň beýni Türkmen ýollarymyň bir beýlik ýollardan bir özüniň tapawutlygy dogrusyny gurrumy başlap berdi. Başyny. Bizim hem Balkan welaýatymyzda man Ýomut Gökluň ýoluny gaty uly halipalar ösüp ýetişipdir. Ýani o halipalardan biz öz görüp bilmediklerimizden aydanmada da halkın içinde ulu ağraya iyi olan bağışçılar Mehmet Öl bağışı, Sapar Mehmet bağışı, Guru bağışı, onun Çoğdur bağışı, Çörlü Sadanlı, Çörlü bağışı. Sonun olurdan kaydiyan Mehmet Öl bağışıdan kaydiyan yol Aycanıflarda devam ediyor. Var Aycanıf, Hangel Aycanıf, Şagel Aycanıf, Hacıgel Aycanıf bunlar dogonlar, ondan böyle bir şaha ol qaydiya öýet bolşly ýollary bar. Öýdüçe bir ýol nemeden Nurwer dagan, indi böyle Nurwer Gulowy var Aýjanyp. Olaryň bir uly ýol dowam etdirmäşli boldy. Öýdüçe täze aýdymlar östirdiler. Indi men şu halipalaryň aýdymlaryndan täze güllerde diýen aýdym aýtyp bereyim. Bolar halipa. Ay hüvetim yok tüvür, yarım bulmasın. Niçin takat kapalı ah bu sinirlerim. Bağı yeti bilbil, yarım bulmasın. Gönlüm karar tapmalı, ah ter ay elmizan gül yüzün yar ey yar ey yar görme ardın yağışıdan ayrılıp yaman yardın ay gitmeye içimin köp bir karardın tahirim gelmedi o aydı gel gel ay haydır ateşli yâre yüreğimde ay tepkirimle yandım yar menden gül kaydı ağlar tahirim gelmedi o aydı gel gel ay lühre diyer yarım yar ey yar ey yar göçtüm
Hanım derdinden Tahir'im gelmedi. Oh ayda yıllarda gel yıllarda ara var yıllarda Tahir'im gelmedi. Oh ayda yıllarda gel Ahmet Halipa Sawol, halipalar vardı gurrumuz dowam etdi. Ulu halipalar bilen görüşmek, du demek bolmak, olaryň aýdymlaryny dinlemek maňa müýesser etdi. Ine şol bagşylardan Daşugut welaýatynyň aýtsam, Aşyk Aýdyň piriň Aram Gäkiniň ulu bayramçylyk dawarasyny Oh. bagşylary Hojamrat Öräý, Ballymäät gelip ýaly ulu halipalar görmek, olar bilen söhbetdeş bolmak, söhbet etmek niýetler etdi. Mar welaýatyny Gaýgyzy Şaryp Türkmenistan halk başlygy, Ödenýaz Nobot, Amannazar Ataýew ýaly ustaatly bilen şol Aşyk Aýdyň ýerinde Aram Gäkine maňa görüşmek müýesser etdi. Soňam bir şu başlygyň aýdymlaryny biziň bir öt Balkan ýomut gökleň ýollary ýaly Hojamrat Öräýindagy kaýdadyr. Ýa-ni bir gyýyzlar ýaly gowaýdymlar boldy da, şu aýdymlar ýer wagtda men öz Balkanlym kadýerdim da. Şol aýdymlar ürje diýip aýdardyk. Men häzir şu Hojamrat Öräýiň ýer aýdan kaýdadyr aýdym soň biziň döwletimizde köp bagşylar ýerine ýetirdi. Indi şol şeýle bir halkyň söýgüsini gazanan gowy aýdym, şol kaýdadyr diýen aýdym aýtyp berjek. Bolar. Ulu vatan şirin dilli ustadım Ulu vatan şirin dilli ustadım Havar verin sevil yarım kaydıdır Arşdan aşlı çekin ahıp feryadım Hoşu çekdilme ahılar kaydıdır Canalar gamlasın yedik şiveti Yanbar getirmiş aldı hiveti Dilarım bağının acı miveti O incirim en burunlarım kaydıdır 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 Aşıkların kuduruyor yolda Yar yolunu can vermetti kadın Ferida dehlinin yanşıladı Men bilmenime namızarım kaydıdır Sadım ayrıldım başlı dilimden Ayrılık acıdır bir ölümden Men
bilen ayrı düştüm gülümden. Derdim bilene gam kusarım kaydadır, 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 men bilmen ayrı düştüm gülümden. Derdim bilene gam kusarım kaydadır, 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 kaydadır. Ahmet Halife Sawol inni şu alıp baryan işin doğrusunda bir şagirtlere bir berýän öwütleň ma bir bagysyk ýoluny öýüň alyp barmak diýilýär bir bagysyk bolmagy üçin bir ýetaty gerek. Näme bir sesmi, sözmi, o saatlaryň bir saat derejesinde bir ilkinji saat öwrenipmi, bir halifalaryňdan alýan wesiýetleň bir ünsür dinlemeklikni berýän wesiýetleň doğrusunda gurrum dowam etdi. Sawol dogry aýdýan halifa şagirtlik öýli bir häzirki döwrümizde hasam bir urwajaly ataba gelýän beýik halifalar bilen şu halifalardan mer gelen ýolumyz bize nesilleri siňdirýär. Ýa-ni türkmeniň duwtary, türkmen gyjagy, türkmeniň halk sal Guranlary inçe senet. Şoň üçin çağalara olaytda şu rahmet söýge ýa-ni duwtary milli sal Guranlaryň söýgü bildirip gelýän çağalary höwes bilen almaly. O çağalaryň aýdymy bolan söýgüsini sen özüň şeýle bir saz çalyp aýdym bir halkymyzyň halifalary bilen tanışdyryp bu sunnatyň beýikdigini halkyň aradan awraýyny ullugyny düşündirmeli. Şol sunnata ýürek bilen berilen bolmalygyny. Onuň aýdymlaryň ilkinji iňip çykyşlaryny sadece henglerden öwretip başlamaly, ihlas etmeli ona. Rahmet siňdirmeli. Şu çağan rahmetini yetirmeli. Hakika halal rahmet yetirmeli. Ol bir aýdym saat sonra içine girip gider ýaly. Ol sen yetişdirjek şagirdim bolmaly. Erteki gün ol aýdym saat sonra ösdürjek adam bolmaly. Ol rahmeti hiç wagtda iýrensiz rahmetden gaçmalygy düşündirmeli. Onuň köp okumagy, şu türkmenin ajaýyp destanlaryny, türkmenin nusgaw şahirlerini, häzirki zaman şahirleriniň ajaýyp goşgulary okap, ol goşgulary bir şeýle bir şirin owazly aýtmak, otaň onu sada salyp aýdymy dogry ýerine ýetirmek başartmaly. Ene şunu şagirt hakiki bir bagtly şagirt bolup ýetişip bilýär-de. Indi maňa da şu şeýle şagirt ýetişdirmek bagty müýesser etdi. Nurwet Halifa da bilen Aşyr Uran Halifa bilen ul halifa bilen işlemek näsip etdi. Şoňa men özümiň bir bagtyýar döwrüň çağalaryna aýdym saat gurnugyny çağaly ýetmejekler döreçip öýüne aýdym saat gurnugyna ýol başçylyk edýän. Gow şagirtlem ýetişdi. Indi häzirim şu çağalara şol türkmeniň aýdym saat sunnatynyň mukaddesligini öwretip gelýän şolara da bir kadim destanlarymyz, şuňky döwrümiziň ajaýyplaryny wasp edýän aýdymlary öwredýän olary maňa özleriniň bir buýsany plan mogolim, plan halifa, plan aýdym aýtyp berdiýär bolan men şonu magtym boly şahirimizin goşgysyny gelmeginçe diýen aýdym aýtyp berýän. Alyp baryan işin doğrusunda gurrun etdiňde bir şagalara wesiýet berilenni bir destanlardan nidin nusgaw şahirlemeden goşgularynyň bu destanlardan bir näçe destanlarymyz barda. Şu destanlardan nähil öwüt nesihat berýän, şolaryň üçünden ýa aýdym aýtyp berýänmi? Ýa şoň wakatyny gurrun berýänmi? Şu doğrusunda gurrumy dowam etdi.
destan bizim näme bir gahrmançylygymyz, beýik watançylyk, beýik dostlugy, insanperwerlik, adatlyk, bagatly durmuş barada, söýgü, dostluk barada ähli bir halkymyzyň bir geçişiň köňüne getiren beýik mirasda. Men özümde näme urum dil edebiýat mugallimini 40 ýylyň işi, şu ýyllarda men gaty köp destanam ýygnadım. Ul kitaphana etdim. Şu destanlar men tutarym bilen destanıma men ilim bilim derejemde esasy uly ýaragym berimen. Canly görnüşde çağalara destanın parçaları aýtyp berýän. Gaty köp destanlar bähleşiginde de gatnaşdym men ömrümde. Onun şundan destanlardan yaş nesillerimize watançylyk terbiýe. Ine göwregli şa destanymyzdan göwregli we watançylygy, Zöhre Tahir alanda dostluk, söýgi, o Türkmen gelin ýylarynyň ýigitleriniň adat söýgi barada görüşleri, onun döwlet ýarbeg destan alsam, Zöhre Tahir alsam, şu destanlardan men gaty köp parçalar aýtyp berýän. Soňa aýdymyny aýtyp berýän. Indi men şu aýda bir ýeri gelenini aýtsam, Türkmen aýdym sazgynyny bir gelemenlen gowaýdym var şahenem garip destandan. Indi şu ýerde men şol aýdymy aýtyp berjek. Bolur hali. Ey sultanım yani kırıyordun beni. Men bu şehri kayvadım. Muhabbetli tüvür yarın derdinle neydin. Kulak halım duyaklarım. Men neyleyim aşkı yarım ya doluydu varır kıybüllesin. Bir söyleyen yandı varım odanlı gel odanlı. Adını yanı yanı. Köylerden ey bülbülüm hayrım olsun. Ağlar yar şindir yat illerde gel illerde kervanedeki yanı yanı. Garip diýerler şahım kulun adına, bırak olsam elim yanar. Senin bilen ayrılığım çevrine gel çevrine, şadına yanı yanı. Senin bilen ayrılığım çevrine gel çevrine gel. Şadına yanı yanı. Ahmet Halipa Sağol, Halipalar ýolu bilen ahdy söhbet konserdimizi haýt-haýdym bilen jemläp berjek. Göwregli şa destandan Mamet Henden aýdym bilen jemläp berýän. Bolur.
sandalyeyle alıp geldim garip görüp imam o seni. Garip görüp imam o seni. Hayır edip iman derdim boyu, tapmışım pınhanım seni. Sen niçin beni har ettin, gel har ettin, bir ot şividi hor ettin. Bir ot şividi hor ettin. Kıyratımı ibhar ettin boyu, takmışım pınhanım seni. Hayratım nerede koydun? Hayratım nerede koydun? Nerede koydun? Tapmasın derini koydun. Tapmasın derini koydun. Kalıp bilen gözün oydun boyu, gültünün namı seni. Gel dillerin, gıyratı tutun ellerin, gıyratı tutun kolların, inni bağlanıyorların boyu, öldürürüm ağzı seni. Görüm tatlım gereğim, gel gereğim, inni savudi yüreğim, inni savudi yüreğim. Gıyret kanıtım direğim boyu, şol yetirme kanım beni. Gıyret kanıtım direğim boyu, şol yetirme kanım beni. Ahmet Halipe aydıp beren aydımның üçün, beren gurrunluğun üçün sağ ol, sesin batly ýanlanmagyny arzu edýär. Sağ olun. Şunun bilen Halipeler ýol bilen atly söhbet konsertimize geçer gutarýar. Hoş, sağ ol.